Сегодня национальный лидер туркменского народа, председатель Халк Маслахаты Туркменистана Гурбангулы Бердумухамедов посетил посольство Исламской Республики Иран в Ашхабаде и выразил соболезнования представителям соседней страны. Национальный лидер туркменского народа в качестве символа незыблемых туркмено-иранских отношений дружбы и братства сделал запись в книге соболезнований. Председатель Халк Маслахаты Туркменистана выразил в трудное для двух соседних народов время слова сочувствия и поддержки. Затем муфтий Туркменистана прочел молитвы в память об усопших. Hurmatly adamlar, İran İslam Respublikasında bolup geçen diktatör helakçılığı aradaki havari ve çoğun gıynanç duygusu bilen kabul ettik. Bir pazalı helakçılıkta goňşy ýolun yol başçysy menin gaderli doganım Seyit İbrahim Araisi aradan çykdy. Seyit İbrahim Araisi gornukda siyasatçy we parasatly döwlet işgäri bolmak bilen öz halkynyň awadan we bagtýar durmuşda ýaşamy uğruna ören uly işleri bitirdi. Ol Türkmen İran dostluk gatnaşyklaryny hasa berkitmäge eger uly şahsy goşundyny goşdy. Onuň hem bir wagt aradan çykmagy bilen sizin ýoluňyň watanyna hyzmat eden upaly ogluny dost Türkmenistan bolsa hakyky dostuny ýitirdi. Şol diktatörde hem Seyit İbrahim Raisi'nin ýanyna bolan hem ýokary wezipeli wekili dagdalarynyň hem wefat bolmagy hasa hem gynanlarjydyr. Hem Türkmenlerde kıyamet günü goňşylan diýerler. Şoňra da şeýle hem fursatda Türkmenistan iň ýakyn goňşy hökmüne doňuk İran halkynyň gynanjyny paýlaşýar. Men ýendirgede İranyň ähli halkyna hem wefat bolanlaryň doň garnaşlaryna hormatly prezidentimiň adyna öz adymdan hem de bütün halkymyzyň adyndan gynanç bildirýär. Merhumlara iman baýlany dileýär. Olaryň ýatan ýeri ýakty, zalary cennet bolsun.